Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýokşan anlaýar. Bu hepde Azatlygyň esas temalary şol sanly websaýtymyzda iň köp okulanylar Berdimuhammedowyň Türkmenistan gaçylarynyň çykyşyndan nägile bolşy. Türkmenabadyň bir näçe orta mekdebiniň okuwçylarynyň arasynda bolan ýakalaşyk arada boldy. Taksyn ırklary keýigiň şahyna çykdy. Ýaşaýjylar benzin wahalaryny gaýga edýär. Türkmenistanyň Agar Atletika Federasiýasyna türgönüni wagdanyň sanksiýalarynyň giridilmegi mümkin. Türkmenistanyň dilegçiler, zibil öýrän garrylar we çagalar köpelýär atly habarlarymyz hem köp okulanylaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň başyna Irak türkmenleri Kürt parlamentini Kürt we türkmen dillerini kasam kabul etdiler atly gepleşik çekýär. Türkmenistan Ýewropa gazy bermek mümkinçiliklerine her edýär. Daha şowuzda maýlar köpçüliklerini garlýar. Paýtagtda we welaýatleriň merkezlerinde hasly toý toýlanýar, etraplarda mezuri ýygym dowam edýär. Ortaýatda okuyan türkmen studentler kartda pul çekmekde ýene kynçylyk çekýär atly gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyna türkmen görnüşleri 45-nji hepde atly foto sergimiz dur. Ortaýatda Türkmen bankynyň karty bilen bankomatdan pul çekip bolan o atly video habarymyz hem köp tomoşaçy çekdi. Şeýle-de websaýtymyza girenler ýaraşyk Israilde protest Gazada şatlyk döretdi. Londonda Şahzada Charlesyň 70 ýaşynyň dolmagynyň hormatyny top atyldy atly video habarlarymyz köp gördüler. Bu hepde iň köp gurrun edilenleriň başyny taksyn ırklary keýigiň şahyna çykdy. Ýaşaýjylar benzin narhlaryny gaýga edýär atly habarymyz çekýär. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň websaýtyna sosial gomlardaky sahypalaryna girip, gozgolýan temalar boýunça öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarsyz. Şeýle-de öz habarlaryňyzy, maglumatlaryňyzy iyi berip bilersiňiz. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleýijiler. Azatlyk radiosu YouTube'da. Azatlyk radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iyi berilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk radiosu, Azat habar, Azatlyk online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk radiosyna tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýar. Türkmenistanyň ila darasyndan mätäç, dilegçilik edýän ýa-da hapaçylyklarını dörýän adamlaryň görnetini köpelýän barada maglumat gelýär. Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysynyň 15-nji noýabrda beren maglumatyna görä Türkmenabadda eller taýakly ýa uzun tiyimli käbir ellerini halta alyp birdi bil dökülýän çelekleri dörýän adamlar barha köpelýär. Olar ýollaryň garasyndaky, jaýlaryň arasyndaky hapatylýan çelekleriň ýanyna barhakan görünüp başlady. Ol adamlar hapa çeleklerini gyzyl örjük edip özlerine gerek zatlary tapyp alýarlar. Köpüsi ýaşy bir çene baran adamlar mallara berip boljak gatynan, paçak beýlek tapsalar garwa alýarlar diýip Türkmenabadyň köçelerini aýlanan habarçy gurrun berdi. Onun sözlerine görä, zibil öýränler diňe ady gönümlerini äl, demir böleklerini, agaç tagty, simeýlek tapsalarda hozalykda bir zada yarar diýip alyp gidýärler. Zibil çeleklerini dörýänleriň arasynda orta ýaşlylar hem azal. Soňky wagtlarda bolsa ýetkinjekler, çagalar hem köp gödýilýär. Bu çagalar ilki enatalarynyň ýanyna kömek edip zibil örüp başlaýarlar. Soňra öz başlaryny işleýärler. Bu hil çagalaryň hatda okuw ýaşyna ýetmedikleri hem azal diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Zibil öýrän çagalar görenine gaharlanyp, olar bir ýerden kowýan adamlarda, nefsi agyryp öýüne galan çagaşyklaryny alyp berip goýberýän adamlarda bolýar. Men ilki çagalar zibil atylýan ýerde oýnaýan röýdüp olar kowdum. Emma soň bularyň köpüsiniň zibil gutularyna taşlanan paketler çykaryp, içinden gaty çörek, paçak, beýlek iýmit galynlaryny gözleýänlerini görüp nefsim agyrt diýip 45 ýaşlarynyň Türkmenabadly denen Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Bilenmok, olar bu zatlar mallar üçin ýöne ýarmya öller üçin. Ýöne üst başlaryna, ýüz gözlerine seretseň, ol çagalaryň ýagdaýynyň gowy därligini düşünýärsiň diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Zibil öýrän ýaşlylaryň käbir eller çıraly giýjelerini aýlanýarlar. Olaryň bir Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde bu käre mezurlukdan başlanynyň ýyldan tonyp gurrun etmediler ýaly giýjelerini işleýändigini gurrun berdi. Pensiýam az, özüme ýetenok. Şonuň üçin gapdalyndan mal saklaýan.
Maliminin ýanyna barar ýalylar. Onsoň taşlanan gaty çörek, paçak ýynap, marlaryma, towuklarıma berýärnip, 65 ýaşlarynyň türkmen awatly pensioner Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Wirdi dörýän adamlar öň hem bardy. Ýöne beýliş bilen köplönç arak şeraba ýa beýlik neşe maddalaryny aňyna alyran. Işe yaramayan adamlar meşgullanýar diýip habarçy bilen söhbetdeş bolan türkmen awatlylar bellädiler. Ýöne soňky wagtlar bu işe akyl huşy ýerindäki beden taýdan gurada adamlar hem köp baş goşýar diýip 70 ýaşyndaky Hozamrad aga aýtdy. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň Daşoğul welaýatyna habarçysyna salgylanyp ýazmagyna görä, soňky döwürde sebitde dilegçilik edýän wirdi dörüp, alyk gözleýän adamlar barha köpelýär. Olar kwartiralara aýlanyp, diňe pullal, alyk dilegçiligini hem edýärler. Mundan başga häzir köne kuşulgeýän adamlaryň zibilçiliklerini dörüp, ýer ýa-da geýer ýaly zat gözleýişlerini ýygydan görse bolýar diýip hukuk goraýjy guramanyň taýtyna habar berilýär. Türkmenistanyň ýurtdaky işsizligiň derejesi hakynda resmi maglumatlar çap edilmeýär. Şol ruwatda türkmen prezident raýatlaryň durmuş, ýaşaýyş derejeleriniň inhas goýulanyny aýdyp, ilata ýeňillikli bahalardan berilip gelen haritlara we hyzmatlara ilki täze narhlary girdi. Soňra bolsa mut hyzmatlar we haritlary ýatyrmak barada karary gol çekdi. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyň Balkan welaýatyny marlarlaryň ýagdaýy bilen bagly. Amanmurat Azatlyk radiosyna gelip oguşan maglumatlara görä Balkanyny 3 ýyl dowam eden gurukçylykdan soň marlaryň ýagdaýynyň gowy därligi aýdylýar. Şoň bilen birlikde Balkanly marlarlar häzir kunlerde yetip gelýän gystan juda alada galýarlar diýen habarlar gelip gowşýar. Siz häzir Balkan welaýatynda saparda ýörsiňiz, eýsem Balkanly marlarlar öz ýagdaýlary bardy, näme aýdýarlar? Dogrudan hem ýagdaýlar nähili otaydy? Ýagdaýlar ýoksun şeylere, şuurlar marlaryň 9-3 ýetermi diýen mewzum başlanyny. Bir 9 aýda mal garaňa eden hyzmatyň mal garaňy 3 aýdan aman alyp çykarmy diýildi bolýar. Ýa-ni öwrenmelleşiňiz ýa-ni soňky 3 ýyllanyň köprek wagtlary ýyldary dowam edýän gurukçylyk sebäpli malym halym ýa-ni malym oňşugum malym gulanym diýen mallar ýokarda hawa diýip jogap berip bilenok. Men bolluğumdan şuun kıyafeti kıyfası beyan edeyim. Sentyabrın 220 Aktiyabr ayı tutuşluğuna doğruların hıvlı ediyen doğru hazırlıya mağlarlar kuruk gelen yılla zula hor doğruların köpsürtlüğün hıvlı genlerliğine aydiyarı demek bir mağlaran kıştan aman alıp çıkayan böyle gelecek yazı kotarlı oğluk kula karışmalı değerliğine anlayacak. Yarın anırsak derecede kuruk gelenleri meydanına çivili yağdayda biten otluğun boyar bilmediğine sebep oluyor. Mağlar meydanına öten otun adamını kısıçın ihtiyaçlı ot yok dede varlap kudalanırıp bilmedi. Amanmurat soňky ýyllarda däne planlary bilen bagly ýagdaýyň hem o diýen gowy därligi aýdylýar. Gysga taýýarlykda ýurtda ekilýän däne garly önümler bilen baglykda otyn üpçünçilik meselelerini çözmäge mümkinçilik ýokmy? Şu ýagdaýlar nähili? Şeýle mümkinçilik bar bolan haýt soňky 2 ýylyň dowamyny golewinle tutulan däne wagtdaky döwlet plan boşnamasy dolmady. Şol plan boşnamanyň dolmadygyny keterin buğday paramanyň azalmagyna getirdi. Ýagdaý edil pasaçyly işlerinden sonra ýylyň üçin alýan kunjara şulha barwatyna da şeýle. Şonun içinde 2 yıl beri devlet heyetlerinde hukuk kosin satyan dukarların tas ehlisinin kapısından kulp basılıdır. Amanmurat'ın Balkan marlarçılık gördü. Şoňlan birlikde de mülk yerler berilen adamların bardygy aýdylýar. Şolar öz yerlerine otym yetiştirmedilermi? Sebäbi Balkanyny otym geçkinlik bolup barýar ahyryn gurukçylyk bilen baglykda. Kurupçuluktan olalım o tümlük vaatlı yekiller geçsinli öyle mülkler olan dayharlar önküllerde öğlerini ehagan iyimli karta kerdi ya beyleke killere kerdi. Öyle sonkı 2 yılla olara da öğlerinin ağzından 50%'ine buğday yakıp değerlerini devlet bakasından devlete satmak hakkı bir borközüne verildi netice şeyle oldu. Bundan 2 yıl olun mülklerine artakan dayharlar arpasını ova eltip 1 kilosun 1 manattan
mallara satardı. İnni o doğrudan oğlu geçti. Mallar mülklerin üstüne verip arpanın her kilosunu 5-7 manada aralığında satın arttırdı işinin bittiği bir pazarcı. Şuna yine böyle koşmalı yazıyla mallar öz malının belli ölüğünü kıstan amanet karnı için malının belli ölüğünü satıp ona derek beyle kolayetlerden o kim satın arttırmaya de tayin yönüşen başalarına peleri o kimi başı olayetlerinde de oğul yolunu satıyorlar. Ondan Aydar Marı olayetinden Balkan olayetine Şulha yakıncarı Artgeliyen Altıroğlu yolundaki Koçayol hareketine görüntülü verdiğin alt inspektörler saklap hani bir Artgeliyen İyimin, Şulhan, Kuncaran, Arpan dokumentiniydi diye olur. Oğurlu satılanlarını dokumentiniydi olsun. Olurum ondan. Aydar usulüye sırtlıktan satılanlık değil. Bir olur yardımcının sözü o tine eden çıkmacın üstüne yine çıkmacı olsun diye yarmalar diyalat alıp Koçayol hareketine görüntülü ediyen politisyerlerine de para verip alt geliyen aslında alt gelmeli oluyor. Ya olmasa politisyerleri çok belli olmaklarını özlersin alt galiyen halatınlar. Kara durnan üstüne urna diyen olup diyor. Aman radın Balkan vilayetine gowa çekmek, düzgünü yatırılıp o tüyümleri yetiştirmek vazifesi koyuldu. Soňun birlikde de şu Balkan vilayetinin hakimiyetlerine ulum ötsörde yerin suwun vardy gaýdylýar. Bu mesele nähil sebäbi şuňaly ýagdaýlarda döwletiň yetiştirýän o tüýümler mallarlar üçin belki bir gollaw bolup bilerdi. Bu ançak gollaw, ýöne haýt näçe eýlendirden bolsa, öňkü gowa çekilen meýdandan boşan 15 000 hektaryň bir orta adat bilen 5-6 000 hektar ýere dolanşyla girilmiş, kan şuňra kilýär, hem de kartoşka kilýär. Ýöne bir gowa çekme devletme kakymdaky karara verilenme aýdylan wagtlar mallar üçin o tüýünlük süle, arpa, mekkejoň ýaly ekiller ekmek hakyndaky gorkolmalar, gurrunlar kağı ýüzüne garly. Bu urda hiç ili atlı meydana gözüm düşenok. Süle ýa-da bolmasa arpa mekke olur oturan. Mallarlar aýdýarlar bir yer bölüp berin bir üstüne gerek bolsa yere edilýän halgydan töläli onu bir 4-5 hektar yer verseniz özünüz ekel, özünüz urunulmasa kârindesine günlüksüz tutuly gayret edin diye bize öldürmüyor yok, düzgün yok, bilen yok birbirine. Baştan soğuyalar, getirme ispatı olsan dolan yazdığı şeyler, araştırılıp değil, ikinci yıllara tutma mağanlar değil, yani afet devlete belki mağanlar bergattı, innem, huve tehdidek mağanlara da devlet tarafından hiç yıllık olduğunu yok, şimdilerin yıl verilse ağırılmak bilen. Amam radın bir ýagdaý gowgulýan spesialistler şu Balkanly mallarlar, ýolbaşylar nähili pikirler aýdýarlar, nähili bir çykalgalar we çykalga bolup biler bir ýerde sebäbi gyş ýetip gelýän mallar o tüýümsiz gyrylsa bir ýurtda döredilýek bolýan azyk golçuluk üçin bir gowy habar däl. Eýsem bir çykalga nähili belki pikirlerini aýdýanlar adamlar näme edip bolar häzirki ýagdaýda. Häzirki ýagdaýda edilmeli esasy biraz dolanşma bilen yerlerde gerek olur yürüyüşe bir huzurluklar bir ödülüp bir huzur cennetliğiyle birleştirdir ödülüp şolara da o timi tayyarlamak hakkında bir ihtiyar verildi. Hem de şoların ödüllerinin tayyarlan o timini geçen mülkümden mallara satma arzusu edildi. Karar verse de ekin dolanışını giyilen yeten yerim var. Mesela etrafında bol malında 1,5 milyon hektar yer boş yer elbette su yok başına vurulduğunu kuyuları lazım. Ya da olmasa edilsin etrafında boş yeten yerlerden bol 20-30 kilometre başlıktaki kalkti denilin suun düzce diyen koyun iğni için yetiştirilen değerli ekinler olmanlıdır. Mağarların o temi için yetlenen ekinleri yetiştirmeler anlayanı bilen konuşurup var. Hayır, bırakları içeriyen adım yok değil. Spesialistler zahane ağırlı. Zeyreniyerler yönüp zeyreneyen adımlar elinde. Çok probleman çözmek mümkünsülüğü yok. Çok probleman çözmek mümkünsülüğü olurlar oldu.
iş eden adamın rolünü oynayalı. Aslında edilen anlayışçı da ağır. Innaman rat bu gelecek gelin meselelerde sizin aydiyan zatlarınız edilmeli zatlar. Inni şuun kugunna edil şuun kugunna yetip gelen kısım önüne mağarları korumak için doğrudan näme edip bolar? Ya da sizin aydysıňyz ýa beýleki vilayetlerden otym getirmek mümkinçiligini seretmelimi? Bu taýda gysgaly näme edip bolar? Ne edip boljak zat var? Beýlek vilayetlerde de iş yapanlar yok. Horozda ähverdi denmeler. Devletin özünde de kılıçlık korsan şunu anırsın da otym koru yok. Şunlar hiç şimdi rapası koru yok diýýärler. Yeketer sol bolmanlar Kazakstan midi, Özbekistan midi komşularımız var. Şuradan bir devlet derecesinde bağlaşmadan satılan mağarada devlet özbekliğini üstüne koyup satılan mağaralar son satılan matayın görüş hakkı gurrun ediyenim yok. Gurrun ediyen iki yaka iş oğulları da verilen cevap devlet derecesinde akşetname karşısında şevza etme tayin sizin olkusuzda etmek Kazak iş oğulları bilen, özlü iş oğulları bilen gitmesip bile getiren o şeyimiz gereklerlik günlerine değerli karar. Devlet meselesinde haşer etmedi. Bir mahal minden bir aydan 30-35 yıldır 10-12 milyon dolarlı Türkmenistan'ın dolarsanının eversiz düşünettiğini bir kili hadir ama böyle kötüler 1 milyon dolara gelme mümkün. Hususi ettirdiler hoşumuzda. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen Balkan vilayatynyň mahallarçylyk meseleleri, problemler barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem, bu ýagdaý barada sizden ähli pikir garaýşlar bar. Bize ýazyň, telefon ediň. Öz evitinizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözleg bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini owan neptermez bilen dowam etdirýäris. Owan sanyny türkmen diline çap edilýän Görüş jurnaly bir kem 40 ýaşady. Emma bu nesir soňky ýyllarda ýurtdaky dürli ýagdaýlar, şol sanyny türkmen diline ýazýan yerli jurnalistlaryň ýetmezçiligi bilen baglykda kyn ýagdaýlary başdan geçirýär. Bu arada Kawulla kawarçymyz Şaymerdan Gulmuradynyň geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläliň. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan vilayatynda çap edilýän Görüş adly jurnalyň çap edilip başlanmagynyň 39 ýyllygy bellenýär. Onuň üçin Şuburgan şäherinde dabara geçirildi. Dabara onlarça türkmen wekilleri gatnaşdy. Görüş jurnaly barada geçirilen dabara barada Jowzjan vilayatynyň jurnalistler birleşiginiň başlygy Muhammed Alim Rahmanýar bilen söhbetdeşligi size hödürleýär. Awgan türkmenleri bugün Görüş Gezitesinin 39-njy ýyllygyny Jowzjan vilayaty Şuburgan şäherinde bellediler. Vilayat hakiminden hem dawat bolupdy, ama olardan gelmediler. Welin ýazyjylar, şahirler çağırlandy, çykyş edip Görüş Gezitesi hakynda öz goşgularyny okuýdylar. Görüş Gezitesi türkmenler üçin uly bir ähmiýetde eýe. Emma bu gezite şol soňlarda Paştu, Özbeki we Farsy dillerden öz sahyfalaryna orun berdi. Mundan ozal ýekeje türkmen dilinde ýaýradylýardy. Ana şol sebeple bu türkmen dilinde ýaýradylýan gezite öz rolüni elden berdi. 39 ýyldan beri türkmen dilinde ýekeje gezite Awganystanda ýaýradylýardy. Emma indi bana şol bir näçe ýyldan beri Paştu, Farsy we Özbeki diller hem munyň ornuny aldy. Bir zamanlar Görüş Gezitesi hepde 5.000'dan hem gowrak çapdan basylyp çykýardy. Hazır hepde 200 sandan aşan ýok. Bir sahyfada 4 dilde mazmunlar ýaýradylýar. Şol sebäpden hem Sütçe türkmen diline bul gezite elden berdi de okuyucularını hem unuttu. Hazır Awganystanda adlyk halklaryň dillerinde teleýaýlamlarda gepleşip berilýär, radiolarda gepleşip berilýär, gazet, jurnallarda makalalar çap edilýär. Ozanlar 10 ýyl öň Görüş jurnaly basylyp çykýardy. Şol
zaman edermen yazıcılar bardı. Meselen merhum Abdülmecid İşçiyalı adamlar bardı. Türkmenistan'ın gezitelerinden Rus harfından Türkmene tercüme edip ya öwrüp şol gezita çap etýärdiler. Şol wagtlarda bir näçe Türkmen şairler bardy. Meselen Baymurat Bimar ya Rahim Kul Çolak diýen ýani. Türkmen şairlaryň goşgylaryny çap etýärdiler. Emma şu hazır Türkmenlerden bir Jowzjan vilayatynda geçeje bir şairimiz bar. Şol çap bolýan mazmun ya goşgylar krar çap bolýar. Köplen yazıcılarımız, şairlarımız daşar yurtlara giden ya ýok olan şol sebäpden indi zerur Awganistan türkmenlere, ýaşlary, yigitlere şairlik, yazıcılık barada terbiýe etdiler. Jowzjan vilayatynda Türkmen departmente, Jowzjan tuhansyna bar. Emma şol mana ikinci gezek ya üçinci gezek faragat beripdirler. Henizem bir şair şol 100 metre 200 adamın içinden bir şair ya yazıcı bolup henizem çıkan yok. Türkmenlerin iza galanını görkezýär. Bizlerin profesorlarımız hem bar bolsa ham eni dilinde bir makala ýa-ki bir ýazu ya bir mazmun ýazyp bilen ýoklar. Görüş gazetesiniň iza galmagy sebaby bolupdyr. Jowzjan vilayatynyň universitetiniň Türkmen dili departamenti bilen Türkmenistanyň Magtumulu Praga adyndaky universitetiniň arasynda hyzmatdaşlyk barada arada ılalaşyga gol goýuldy. Türkmenistanyň Türkmen dili bölümine kömek etjekdigi aýdyldy. Türkmenistandan bu Türkmen dili departamentine Türkmen dili bölümine kömek boldumy henüzeçildi? Hiç bir kemaýsy degen ýok henüzeçil. Ya Türkmenistan'dan bir hayat gelen bolsa, ya bir ustad iberlen bolsa, ya barış geliş, ya katnaşık bolsa, henüzeçil göze görnen yok. Oğan Türkmenlerinin özlerinden bir 4 tane ustadlar var. Şolar bileniçe, bolduğuça, şol departmente öňe barýarlar. Türkmenistan bolsun, ya bir başka memleket bolsun. Mana Türkiye'den Türkçe department açılan Türk dilini öğretmek için ol ara gatnaşyp Türkiye we kuantunlar bilen Jowzjan üniversitesiniň arasynda baş geliş bar. Emma Türkmenistandan henüzeçil hiç bir bul barada kömek bolmandyr. Näme üçin şol okuwçylaryň kitaba zeruraty bar. Şol Türkmenistan edebiýatyna özlerine deňejek bolsalar, şolar bilen barış geliş etseler ya praktikler barıp gelseler, on ýany bir işkeniz bolmandyr. Türkmen dilini östürmek üçin size göre näme etmeli? Endi şoňa göre Türkmenistan ýaly bir memleket ya bir ýurdun arkadaşlygy gerek, ýardamy gerek. Ondan eger hazır uruş şeraýaty bolan soň tajirlerimiz ya baýlarymız, puldar adamlar ya eli gelýän adamlar edibiljek bulara yardım berseler şol hakda. Bilýäris, Jowzjan vilayatynda 70% Türkmenler ýaşaýar. Emma sowatdan köp iza galan. Mana şu üniversitet, Türkmen üniversiteti ya Jowzjan vilayatynda orta gelenden mana bir 10 ýyl bolandyr bizleriň köşüşlerimiz bilen. Emma henüzeçin 10 ýyl bir degerli bir işler henüzeçin bitmandyr. Owganstanyň türkmen dilinde çap edilen Göreş jurnalynyň kynçylyklary baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdeniň jeminiň soňuna geldik. Onu Pragadaky studiýadan men ýokşan Norwan alyp bardym. Gepleşigimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.